Sayat Hemra destandan bir parça. Hemra bir gün takar oyundu görse yanında Sayat Han yok. Hemra canın göğününe guman gitti. Megerem Sayat Han'ın bizden başka yarı vardır deyip. Salımdan son Sayat Han el terçemen desteli Hemra'nın yanına asla vatıp diyor mestan vatıp Hemra'nın yanına geldi. Hemra aytti Sayat Han sen nir dedin deydi. Onda Sayat Han aytti ey Hemracan men seni ulen terçemen desteleri bilen oyundurmak için bağa gidip gül yığdım deydi. Şol yerde Hemra Sayat Han'a qarap her yerlerden tımsal getirip tava çıkma perim gül keşte zülpün perişanı yelden ayıptır. Bir yanı rakibin tağını sözleri, bir yanı uluslu iyilden ayıptır deyip 5 kelime söz deyip dur gör bak näme derka. Tava çıkmayar Yerim gül keşte Ay dülpün perişanına Yellin ayettir rakibim tağına tüllerim bir yanı uluslu ilin ayettim ilin ayettim Şabay vanar yar Kağılışıp kağır ürküşüp sana Nege su çaykan tayan Köllün ayettir Köllün ayettir Sekerler tüydüm ya Şıptamı teylana Ay korkarım aşıkları Odunu yanar ya Cevap zülfüme delirme şanan Bir tarihi ödülse ya Kıllana ayettir Kıllana ayettir Kağılışıp kalır ürküşüp sanan Nege su çaykansa ya Köllün ayettir Köllün ayettir Hemra sözünü tamam etti. Aradan bir neçe vaat geçenden soň Hemra bilen Sayat Han sarayda dinjal oturdu birden bir daşardan owaz geldi. Sayat Han aytdy kenidlerine barın görün näme owazdyr deydi. Kenidler çıkıp seretse Gürcistan yurdundan Gürcistan padşahynyň ýyly Kemal Han 40 tany kenidi bilen Hemrany görmäne gelipdir. Bular garşy alyp Serhowdyň başyna geçirip ýagşy naz nygmatlardan hezret hormat etdiler. Sayat Hanım özündür tap Serhowdyň başyna geldi.
Kemal Han'ın kendileri aýtdy, "Ey Sayat Han, sen bagyna bir ajaýyp hoşroý oglan gelipdir" diýip biz şonu görmäne geldik diýdi. Onda Sayat Han aýtdy, "Meniň bagyma menden bir ruhsat kiçim girip bilmez, öňrak bir garry goja geldi, olam gaýdyp bitdi" diýdi. Onda Kemal Han aýtdy, "Ey Sayat Han, sen şol oglany bide görkezmesen biz seniň bilen ýüz görüşmeriz" diýdi. Bu sözlerden soň Sayat Han Kemal Han'ın kendilerini kovmak bilen oldu. Kemal Han'ın kendileri gidenden soň özüniň iki tane kendini uğradyp Hemra jany şahanyň waslara gyndyryp getirdiler. Gurji goýdy Kemal Han Hemranyň görküni, görmegini, ajaýyplygyny, hoşroýlygyny görüp kuşy başyndan uçdy. Kemal Han aýtdy, "Ey Sayat Han, Hemra janyň görküni, owadanlygyny, görmegeyligini, ajaýyplygyny, hoşroýlygyny tezimiz ýok. Munyň bir iki sözüne meşgul bolmazmy? Goý men taryp etsin" diýdi. Emma gurji diline Hemra düşünmedi, Sayat Han terjime etip berdi. Onda Hemra aýtdy, "Men muny öňgörmesem näde taryp edermen" diýdi. Şol ýerde gurji goýdy Kemal Han daraýy donda Hemranyň sagyndan solundan atlawas uderap ikýana geçer boldy. Gurji goýdyň ýöreýişi, gurji goýdyň beýliniň inçeligi Hemranyň öýde ýurunda goýup gaýdan selini ýa-ýaryna oşar edi. Şol ýerde Hemra Sayat Hany sen dogry düşüngün diýip bir talatyň oýlym sallanyp geçdi. Gözümge sataşdy haly gurjynyň. Aklymny apardy besmen neýlärin, kesreti janymy aldy gurjynyň diýip gurji goýdyň taryp edip 5 kelime söz diýip dur, gör bak näme diýerkä. Talatin oýlym sallanyp geçdi. Gözümge sataşdy haly gurjynyň. Hey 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 hey. Aklym napardy besmen neýlärin. Şesreti janymny aldy gurjynyň. Yaşıldır giydigi alan boy sirvemikler kamatı dala hey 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 dişidiremin derlikleri bana geçer egren çedet beni gurjynyň Bahçasında şeyda büyülü ötüşmeli, ahror men nalam yara yetişmeli. Hey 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 hey. Evet derdim köptür derman koluma düşmeli. Hayıp türküyle dertli gurjynyň. Ey Hemra diýip
alasın sağını gitsem kapısında yar otağında men bolsam kılmat kar olayı burcuyla oy men bolsam kılmat kar olayı ay burcuyla oy men bolsam kılmat kar olayı